Bigicede mübarek Sebe surasının ahirki ayeleri. Ve inniki hefteden Sure-i Mübarekeye Fatir'den başlanır inşallah. Sebe mübarek surasının 47. ayetinden ta ahirine çeli manasını aydaylayın. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ma sa'altukum min ecrin fehuve lekum. Ey Resulallah, adamlara ait, men sizden haçan kirey dilesem, muz dilesem, näme sizden bir wagt kirey dilesem, kirey berip bermeň, padaş muz berjek bolup bermeň, özüňizniki bolsun diýip aýdagy. Men padaşymy, kireymi, muzdumy, ejrimi Allah versin. Allah'dır hemme zady, görüp duran, bilip duran we şahitdir. Qul inna rabbi yaqzifu bil haqqi allamul guyub. Ayt adamlara, menin Hudaýym haqqy aýdýar. Yaqzif çyn arap dilinde atýar diýdigi. Allah haqqy atdy diýdigi. İnsan muşak atýa bir neçe yer ýar. Allah haqqy atdy, 7 gat asman, 7 gat yer hemme zady ýaryp aňyrsını wärsine geçişýärdi. Kul inna rabbi yaqzifu bil haqqi. Hudaý haqqy atdy diýdi. Haqqy atýar, haqqy aýdýar. Allah gaýplary gabatdaky zatlarda bilýändir. 49-njy mübarek aya. Kul ja'al haqqu ve ma yubdi'ul batil ve ma yu'id. Ayt hak, Kur'an, İslam gelli. Hakyň ýanyna batyl zat, bozuk zat bir zady başlap da bilmez, soňlap da bilmez. Hakyň ýanyna bozugyň sany ýokdur diýdi. Qul in zalaltu fe innema azillu ala nafsi. Ve in ihtedaytu fe bima yuhi ileyye rabbi innehu semi'un qarib. Ayt adamlara, insanlara ayt. Eger men Muhammed peýgamber bolup dagdy ýaňyşsam, azaşsam vereri özüme diýip. We eger ak ýolly gitsem, Hudaýyň terbiyeti, Allah'ın wahyi Kur'any bilen ak ýoly girerin. Allah Taala eşitip bilip durandyr. Indi men Muhammed peýgamber azaşsam dagdy vereri maňa diýdigi özüne aýdyp adamlara ders berýärdi. İnne Hudaý Taala ýene peýgamberimize aýdýar, kıyamet gün kafirler Kur'ana inanmadyk adamlaryň halyny surata çekip gözüňe köküdip aýdýar. Walaw tara iz fazi'u fala fawta wa ukhidu min makanin qarib. Hudaý Taala aýdýar, ey Resulallah, görseň sen ol kafirlaryň ýagdaýyny, iz fazi'u fala fawta, korkup kaçıp bilmezler. Adam korkup aldırana kaçşak bolýarda, Hudaý aýtýar, fala fawta, kaçıp bilmeýärler. Kaçasa da we ukhidu min makanin qarib. Bir adam kaçsa, bir ay, bir gün, bir sagat, bir yıl izinli gidip ahir destgir edilýär, tutulýarda, Hudaý aýtýar, we ukhidu min makanin qarib. Ýa gaşşak bolsa ýakynjak ýerden tutulýar diýipdir. Daşa gitmäne haly ýok diýipdir. Kıyamet gün kafir adamyň halyny saňa maňa aýdýar Hudaý Taala. Fala fawta we ukhidu min makanin qarib. Kaçıp bilmezler kafirler, yakınacak yerden tutular diýipdir. Ve qalu amanna bih ve anna lahumut tanawushu min makanin ba'id. Allah Taala 52-nji mübarek aýede aýtýar,
Şu kıyamet günü kafirler aytacak, biz de haka iman getirdik deyip, inni kıyamette şey diyecekler, dünyada iman getiren akla. Emma ol mahşer meydanını gözleri bilen görürlerine aytacaklar, amennâ bih, iman getirdik biz de deyip, Huday Teala aytya, ve ennâ lehumut tenâvuşu min mekânin ba'id. Tenâvuş deydi, elim uzadıp bir zadı tutmak deydi. Yani men şimahal elim uzadıp şu kâsen tuttum, tenâvuş, tenâvul manada. Huday aytya, ve ennâ lehumut tenâvuşu min mekânin ba'id. Bular daştan el uzadıp tutacak bolýar deyipdir. Daştan el uzadıp tutup bolýar mı? Men şu oturan yerimden şol pencaran destesini elim menen tutup bilmer nahim, ara daş. Ennâ lehumut tenâvuşu min mekânin ba'id. Bular daştan el uzadıp tutacak bolýar bir kafirler deyipdir. Daştan el uzadıp tutacak bolýar. Dünyada iman getiren akla. Inni cehennem görürlerini iman getirip behişte el uzatacak bolýarlar. İmanı el uzatacak bolýar. Ara daş diyecek Huday Teala. Daştan el uzatmajak bolup, yakynjaktan el uzatacak bolsalar dünyada ka iman getirmelidiler şu mahal. Ve kad kafaru bihi min qabl. Dünyada ka kafir bollarlar. Ve yaqzifun bil gaybi min mekanin ba'id. Hay Huday olacak mı? Peygamber olacak mı? Cehennem olacak mı deyip he ora daştan bozuk kepleri atyadılar, aytyadılar de diyecek. Indi näme iman getirdik diýip aytýarlar. Ahirki mübarek ayet Sebe surasının وَحِيلَ بَيْنَهُمْ وَبَيْنَ مَا يَشْتَهُونَ كَمَا فُعِلَ بِأَشْيَاعِهِمْ مِنْ قَبْلِ إِنَّهُمْ كَانُوا فِي شَكٍّ مُرِيبٍ. Ohum olar bilen qowwaryan zatlarının araları açılacak. İçerisi, mali, mülkü, ya cennet, ya iman, ya bir qayta bir dünýä barsak biz Hudaýyň diýenine deýli. Qowwaryan zatlarının aralarını yetip biljek däler. Ve hile beynehum ve beyne ma yeştehun. Qowwaryan zatları bulardan daş boljak, hiç boljak. Hemme arzulary, qowwaryanlary kafirliň kıyamet gününde. Bular tamam şekin içinde, kafirliğin içinde bula gezdiler. Ine Allah'ın kelamı.